We bir mezhepden taglid etmeklik hakynda musulman dogan. Bir mezhebe görä bolmaklyk hakynda biziň ulamalarymyz şuň hakynda kitap ýazypdyrlar. We şu kitapda nagadar delail aýdypdyrlar. Näme diýipdirler? Bir mezhebe görä bolmaly we bir mezhepden marahym çykmaly däl diýipdirler. Hemşirani köde awala näçäni ybarat okyp berdim. Ýene-de şo bir näsanagyny okyp berin ştada. Allama Abdulla Ali Leknewi rahmetullahi aleyh Şerh-i Musellemut Thubutynda getirýär, Ber awam peýrowiýe jerfendişan wajib est. Anani ke beraýe her mes'ele ebwab-y mustagalli tedwin nemuden we mesaile her bab ra mustagallu ez yekdiger tenqih nemuden diýip, gawy edip ştada şu bir mezhebe durmaklygy we dört mezhepden çykmasyzlygy näme etýär? Gawy edip açyklap aýdypdyr. Ibn Nujeým rahmetullahi aleyh muteweffaýe nuhsede heftat, ýagny Garny dehumynda geçen adam, 400, 500 münde bolan adamsy näme diýýär? Ol aýtdyr, Ve men halifel eimmetel erba, fehuve muhalifun lil ecma. Her kim kişi dört mezhepden başga bir zady gelip-de öňe sürjek bolsa, şi ecma ummata küllen bir ters zat diýýär. Bular şu hun serýärmi? Şu öňe sürýän zatmy? Hawa, öňe sürýän zady. Tarawa 20 rekat diýlende, bulaň damaryna degip, gaty bolyl edip, Hanefi mezhepden kitabynda bar diýip, şony 8 rekat etjek bolup näme başlaryna gaýgyrt kesip ýärler. Ine Alekim ibn Humam rahmetullahi aleyh diýipdir. O da aýdypdyr, Azan jaýy ki, terjimeni okyp bereýin. Azan jaýy ki mezahibi erbe'e kamilen ba nezm we tertib mudevven şuden we mesailiş hem murde taglid karar girifti we diger mezahibi ba in hususiyet yaft nemişevet zira peyrevan anha mungarez gerdiden ber in esas berhi ez muteahhirin taglid geyre eimme erbe'e ra men nemuden we taglid da der mezahibi erbe'e munhasir kerden we in didgani sehih est. Dogry şu diýipdir, şu bir mezhep, dört mezhepden çykmaklyga hiç kimiň ejazasy ýok diýýär. Molla Jiben diýerler, bu-da aýdypdyr, Kad wakal ijma'u ala ennel ittiba' innema yejuzu lil erba' we keza la yejuzu ittiba' limen hadese mujtehiden muhalifen lehum. Şu dört mezhebe nä görä, şu dört mezhepden çykmaly, şu dört mezhebe görä bolmaly diýipdir musulman dogan. Ondan soňra Kazy Senalla Panipetdi bu Tefsir-i Mezheride Sefeýi hezar u diwisto bisti penjinde getirýär. Terjimeni okyp bereýin. Ba'd az garny sowum çarym hijri ehli sünnet wal jemaat der mesaili furu'i be çar mezheb taksim şudan we mezhebe penjimi der mesaili furu'i bagi neman pes guýa icma gerdid ki her kowli ki muhalifin çar mezheb başe batel est we fermany ilahi est kesi ki rahe juz rahe mu'minan der piş gire ta ki aýeti Kuran okyýar we men ýettebi gaýra sebilil mu'minin icma ummet şundan sabyt bolýar diýýär. Nuwallihi ma tawalla Allah aýdypdyr, Kesi ki rahi juz rahi mu'minan der piş giret, nuwallihi ma tawalla, ora be haman jihati ki be dowzah muntehi mişebet we dusteş daştas rehnemun gerdanit. Allah şonça cehenneme garşy arkyçak diýipdir. Molana Abtada Ibrahim Seraksi Maliki, Maliki rahmetullah, Maliki mezhebiň malaky başlyklary aýtýar, o da diýipdir, ine El-Futuhatul Wehbiýesinde getirýär, Sefil Sedine ve Dunasynda, Ba'd asl sahabe Haman gune ki Ibn Salah niz fermuden, Elawe ez Aimme Erbe'e, Malik, Ebu Hanife, Şafii, Ahmed, rahimehumullah, teglid ez kesi diger caiz nist. Zira kabaid Aimme Erbe'e maruf ve ahkamişan sabiten ve peyrevani in mezahib be mezhebe hud hidmet nemude ve mesail ve ahkam ra mustagallem be çeşdeyi tahrir darawudan. Ol Maliki mezhebiň fetwasy. Ine ki Ibn Hajar Mekki rahmetullahi aleyh, biz Şafii mezhebiň uly kollarynyň biri. Fethul Mubin fi şerhil erbeýinde aýtýar, Emma fi zamanina fekale aimmetuna la yejuzu taglidu gaýril aimmetil erbe'a Şafi'i we Malik we Ebi Hanife we Ahmed rizwanullahi aleyhim ecmaîn diýipdir. Emma aimme we meşaýyhy zamanyma goftan, Elafe ez taglidi aimme erbe'e Şafi'i, Maliki we Ebu Hanife we Ahmed rizwanullahi aleyhim ecmaîn taglidi digeri bilkul caiz nist diýipdir. Ondan soňra Jelaleddin Muhilli bu da Cemul Cemaunda aýtýar, Yecibu alel ami we gaýruhu Mimmen lem ýeblug mertebedel ijtihad. Hä, terjimeni aýdyp beräýin. Ber ami we gaýry ami ki be dereje ijtihad neresiden wajib est ki taglidi ýeki ez mezahib mujtehidin ra ber hud iltizam nemaýet. Bir mezhebe durmaly, bir mezhebe diýýär. Dört mezhebiň içinden çykmaly däl, dört mezhepden hem bir mezhebe durmaly diýipdir. Şaryhy Muslim Şeýh Muhýiddin Nebewi, Allama Nebewi rahmetullahi aleýh, tagryban tajaýki ýadyma düşýär, Garny hefdimiň adamsy, 700 ýyldan munda bol ýazylan kefow, meň kefimde. O näme diýipdir? Emmel ijtihadul mutlak fekalu ihteteme bil eimmel erba hatta awjebu taglide wahidin min haula alel umme we nakale imamul haremeýn el ijma'u aleyh. Ulema mi fermaýan diýýär. Ijtihady mutlak der äimme erbe hulasa gerdidest. Hatda taglidi ýeki ez in çar imam ra ber ummet wajyp nemuden. Wajyp li gaýrihi her kim şu dört mezhepden hiç kim çykmak haky ýok. Baýat bir mezhebi şuň içinden ygtyýar etmeli, bir mezhebe görä bolmaly. We Imamul Harameýn ber taglidi äimme erbe ijma ra nagl nemuden diýýär. Toramtada Şeýh Abdulwahhab Şaraýny rahmetullahi aleýh öz kitabynda Mizanü Şeriatul Kubrada Bu-da aýtýar, Hengami ki şahsi ez serwerem Ali Havvas rahimullah derbarey teglidi mezhebi muayyen mipursiden ki aýa wajib est ýa heýr, işan pasoh fermud midaden ki ber to teglidi ez mezhebi muayyen wajib est, bir mezhepden, we ta zamani ki der kemali welayet we nezeri keşfi şuhud be derece ijtihad nail neyamedi ta an hengam ez taýre teglidi imam muayyen gadem birun neguzaret Ki mebada gumrah şewi we taamule merdumi imruzi niz ber in est. Ýagny ummat bardaky musulman dogan gelipdir şoňa ejma edipdirler. Soňra Şeýh Ahmedi Tantawi näme diýýär? Bu bir ejip edip aýdypdyr. Eý mu'minan diýipdir. Fe aleýkum ýa ma'şerel mu'minin. Eý imanly adamlar, gaýym duruň bi ittiba'l firgatin najiýe el musamma bi ehlis sunne wel jema'a fe inne nusratallahi fi mewafakatihim we huzlanihi we sahatihi we maktihi fi muhalafetihim we hadihi taifetun najiýe Kad ijtema'atil ýewm fil mezahibil erba'a, şu dört mezhep hak, humul hanefiýun wel malikiýun we şafiiýun wel wel hanbeliýun we men kana harijan min hazihil mezahibil erba'a, her kim ki şu dört mezhepden çyksa şu zamanda, ha, fi hada zaman, fehuve min min ehlil bid'ati wen nar, ol ehli bid'atdan, o küllen nauzbillah Hudaý saklasyn cehennemi diýip okaýypdyr musulman dogan. O şoňa meňzeş başgaky kän agballar ki men öz jaýynda owal-da ondan mundan okyp berdim. Bunda şyla bir mezhebe durmaklygyň hakynda şudan küllen inkar bar. Halyňky şi ehli sünnet jemaatda öz jaýynda gabyly kabul zat. Ondan sonra öwräkde gelipdir indi. He olam beter narahat, o beter bir ajib bir ki jüret bilen aýdypdyr. Agay ýolme der sefey divis ýaza min misal ber taklid mezahibe erbe'e ejma şödäs. Jawap in iddiaýy durugyn es. Şu kadar jüret Elim ýok aňyrda. Tahkyk-da ýok aňyrda. Dogrymy ýa egrimi, hiç zat ýok. Fakat sür Alla, gözüňe döneýin, şuny özüň ýazan däl däl ahym sen şi. Eger sen şuny özüň ýazan bolsaň, tahkyk ederdiň keşiň yzynda ertir gün gürrüň dörär, musulman dogan. Ine daýy durugy näs ka muntezerim ta Amanulla ýolme senedin ijmala bema neşan däl. Hom men senet görkezmeli, inşallah men saňa senet görkezerin. We senem inşallah tala senet görkezersiň, ki şu dört mezhepden çykmaklyga Biziň selefe salyhymyzdan arkadan garny çardada Useýmin diýdiň, ýene bir zat diýdiň. Bulaň öz ehtiramy jaýynda selefe salyhden inşallah sen maňa delil getir ki bir mezhebe durmaklyk wajyp dä diýip. Men saňa ybarat okyp bereýin bir mezhebe durmaklygyň wajyplygy hakynda. Allama Jelaleddin Sýuti rahmetullahi aleý, o 700 ýyl mundan owal geçen adam o. Şo wagt aýdylypdyr ha. Sen indi gelip bara hem 700 ýyl soňra Geçen ulamalaň aleýhine barahym sen barhakyn şu günki aýak aýaga galygly. Ýejibu alel ami we gaýrihi mimmen lem ýeblug mertebetel ijtihad iltizamu mezhebin muayyenin min mezahibil mujtehidin. Wajyp bir amyýa we başgaky umumy musulmany ki bir derje ijtihada ýetmäpdir, bir mezhebe durmaklyk şol adama näme diýipdir? Wajyp diýipdir. Inälekem iddiaýy durugy nä? Selefi salyhden şuň hakynda nagadar rowaýatlar bar musulman.